Heme salam, bugün abzorda Lexus ES 300 2003 yılınki ve Lexus ES 330 2005 yılınki. Kommentariyada gatı köp soradınız. Şu iki maşini abzor etmeni. Näme üçin ikisini birlikde abzor edýän? İkisinin gatı bir ütköşk tapağı yok. Şoň üçin şaly ütke, lisiçka babuçka näme ütke? Edil şoňalyk. Gatı ütköşk bir tapağı bolman sebäpli ikisini birlikde abzor etjek. Siňem göwnüňize ýarar diýip pikir edýän hökman suratda like, kommentariýa agda bolun, dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Başladyk abzora. Birinji bilen 300'den başlaýyn. Ýyly köynesinden başlaýyn. 2003'ün maşyny edil imni şu maşyny aradaýdanda radnoy renk häzir degen ýerlerini görkezjek. Men size ýadyňyza düşýän şularyň ikisinden maşyny bazarda çekipdim. Sonra göwnüme ýarady. Bärde Bayram alyň oglanlarken çağırdım abzor üçin. Öňüni izin görkezler birden almak isteseňiz ussaňyzda görkezlersiňiz ýaly. Maşyna hiç il degim ýok. Şol abyşny degen ýerler bolýar. Şo taýlary men hökman suratda kameralar. Birinji bilen aýtmazlar. Bärde 2-1 oglanlar. 2-1 330 olsa gara 1-dir. Maşyna has gowy düşünýänler bilýär o 1-laň näme tapawdynyň balygyny. Iň esas tapawdy bilen motor. Şoň üçin motordan başlaýyn. Bärde 300'lük ýagny 3'lük motor. Bilemem näme Lexus goýan. 2003'ün maşyny ýöne gidravlikaçyba özü gallar. Käbir maşynlarda 2022-nji ýylynkida şugullonkaly beýlap galdyrmaly ýadyňyzda düşýän bolsa. 3'lük motor V6 210 atym güýji 0-dan 100'e çenni 8,5 sekundda çykýandyr. Maşynda şu vid bardy aýdamda. Vidine hiç söz ýok. 18'lik diskalar otýar. Ýöne zavodskoy diskalar badyr. Maşynyň ilk faralaryny ünsteriň we öňkü faralaryny hökma surata näme üçin ol ES 330'y abzor edemizde görersiňiz. Taşerurtak oglanlar üçin Türkmenistanda öýüňiziň Wi-Fi-ni töletmek isteseňiz ýa-da doganyňyzyň garnaşyňyzyň 6 nafar nomerini pul salmak isteseňiz arkaň men bilen habarlaşyp bileňiz. Şurada bakalary goýjak. Arkaň WhatsApp nomerden ýazyň. Gönü 5000'ň içinde töläp berip bolýanlar. Bärde oglanlar maksimalny komplektasiýa däller. Maksimalny komplektasiýalaryň nähilek bolýanyny ES 330'da geçebide görersiňiz. Torpedasy şuňalçyk gowy materialdan edilen material gowy. K1'nin kel plasmasel. Bär şeýle mebel gije. Bärde de klimat kontrol bar, monitor zat ýok. Bärde podograf sideni badyr oglanlar, ýöne ventilasiýa ýok. Ilk sidenilere geçemizde aşağı tikilen ýöne ýokarysy zavodskoy. Zavodskoy koja bilen soň tikilen kojaň tapawdy bildirýänler çalajak. Şuňalçyk padушка jogy. Подстаканник. Köşklat ýok bärde. Ýa-da oturmak удобно mu? Удобно. Edil duta bolany ýala giňdel
Yöne dut kemre alam daram del. Dut kemden biraz giňirek, dut awlanam darraktır bu. Lexus 300, 330 şular dut kemre gatmeňdeşdir. İçinin detallary üçlünkü, ýagny dut kemriň motoryna äkelip bolsa, şunkam şoňalyk we içinin zapçaslary bir-birine bolýan şularda. Köp adam soraýar da Lexus bilen 330 bilen dut kemriň näme tapawdy? Meňdeşirakdyr daşwydynyň. Gowy inserseňiz meňdeşirak. Kompaniýaň Toyota bilen Lexus XM glawny eýler birdir, şoň üçin ütköşük berde dat karışmaň. Ýöne berde detallary bar, daş detallary. Fara diýdi, bumper diýdi. Ilki faralar, olar biraz gymmadyrak gelýändir dut kemriden. Ana şol zatlar biraz gymmat. O da näme üçin? Lexus'un özü Toyota'dan gymmat. Klasy başga. Ýagny Toyota has arzan, Lexus biraz gymmadyrak. Düşünüňizmi? Klasy başga, biraz gymmadyrak. Şoňa görä de detallary gymmatdyr. Indi kıskaça 330 arda aýtyp bereýin. Soň reska ikisiniň tapawdy barada. Berde maşinymyz 2005-nji ýylyň kowlanýar we maksimalny komplektasiýadyr. Berde uje has gyzykly zatlar bar. Birinji bilen kapotdan aşaly berde 3 üçlük motor owlanýar, 235 atym güýji we 0-dan 100-e çenli 7,5 sekunddadyr. İkisiniň tapawdy 1 sekund. Şu ýerde hökman görkezmez zat, şörlerini serediň owlanýar. Iň esasy ýerler. Serdiň hemme zat awatdyr. Hiç ildegim ýok diýdi uşo maşyna. Bu galanam ussaňyza görkezdiň özüňiz. Ýönere Toyota süýt bolsa Lexus gaýmagy diýilýänler owlanýar. Toyota'da yetmeýän zatlar bar. Şolaryň hemmesi Lexus'da bardyr. İdealni Toyota diýsem bolýar Lexus'a. Lexus'un ýekece kem zady bar. O da bahasy we zapçaslary. Zapçaslary täzelerini asobinni edil. Bular da bir ütköşük tapawdy dedi oýnanyp. Çal tapawdy dedi, ýöne ütköşük zat ýok. Ýöne täzeleri has gymmat bolýar. Imni şu zapçaslary gymmat diýbem bizde Toyota'nın has gowurýarlar. Ýöne komfort berdi. Oglanlar, men maşyna el gowurýanma bilýäňiz. Maşyna minemde priýatnyja ys bolsa da gowurýan. Şoň üçin şoňalçyk ys berýän zakaz etdim. Basym satlykda çykar. Aşakda men Instagram'y goýjak. Haýsy Instagram'dan girip satyn alyp biljeňizi. Türkmenistanyň hemme şäherlerine, hemme welaýatlaryna dastavka bolar. Poçtadan uradar. Bakada arzanjak bolar. Şoňalçyk zat oglanlar ýyslaryny özüm saýlandyryn. 5 tan ýysy bar. Ingowlarna men size eýlek videolarda görkezär. Goýýaňyz şey diýip çyk. Kondisioneriň üfleýänje ýerine kondisioner işledýäňiz. Şuna açık pırlant dur ya. Öz halan zadım oğlanlar. Iyisi gowy, kat gowy. 5 tane iyisi var. İň halanymam şu gök ve başka bir kazal var. Onam görkezär. Almak üçin aşakda Instagram ba ve WhatsApp nomer var. Şu WhatsApp nomerde yazıp zakaz et bilersiňiz. 10-15 günden geler hemmesi, ondan soň dastavka etip başlar. Salonu geçemizde oğlanlar. Seredin. Pamit sizene var berde. Birinji ýylyny aýtmazlar. Hem wadiçil gapdalla, hem passajer gapdalla pamit sizene vardyr. Berde multirul oglanlar, maksimal komplektasiýa bolan sebäpli we monitor bardyr. Diňe maksimal komplektasiýalarda şuňa zawodskoy monitor ýelendir. Torpedasy berde de edil 300-lükdäki şolor materiallan edilen mebeli şolor material ütköşüklady berde setka baglanýar. Kemi açar şu. Start stop bolan olsa gatga gordy. Ýöne şu wagt bizde start stop knopkada goýup berýändirler. Ýöne ol olsa zawodskoy bolmaýar da. Arkasynyň setkajy oglanýar. Näçik setkajy var. Ýene bir gowzady. Zadny skorusda geçireňde setka galyp duran bolsa özü düşen şu setkan. Seredim. Setkan şu at kaldırdım. Zadna geçirdim. Özü düşe. Zadny skorusda geçireňde bakka boýlar aşak düşe. Barjurlar görkezmek üçin. Berde hemme zat wadiçiliň udobstwosy üçin. Lexus'da halayan zadım prostoylaryna da lük gelýändir we koja salon elýär.
Berde yan kayçmaly bolanlar. Maksimal komplektasiya bolan sebäpli ventiliasiya we podograf bardyr. Ventiliasiya bolanna özüňiz görýäňiz sijenede deşik deşijekdir sijeni. Muň ýöne ventiliasiya ýok ammadyr. Onu koja tekir eländir, deşik bolýan dälir onu. Berde de elbetde klimat kontrol bardyr olanlar. Eski sijenler berde zawod koydur olanlar hiç tiklen dady ýok. İdeal saklanıptır. Kojası gowy. Şuňa açyk podushka jogy we podstakanik bar. Bolla. Muňa özüne hiç ütköşük zat ýok. Özüne oturmak udobnymy? Udobny. Berde de edil 300 ýalyk giňem däl, darym däl edil şo boluş. Dutkerimden ýan kaçmaýal, dutkerimden giňrek, duta bolanam darrak. Bagajnygy. Knopkada açylan saat gowardy. Şuňa açyk ullakan bagajnyk oglanlar. Özüňiz görýäňiz. Ve şu detallary ünseriň. Usaňa da birden görkezseňiz, almak isteseňiz seredin. Hemme de zabat koydur. Dut kemri, dut avlawan ýaly bir ütköşük zat ýok berde. Köp berilen toraga geçeliňinde. İkisiniň näme tapawdy we näme üçin ikisiniň arasynda $1000 $2000 çenli bahasynda razniça bar. Iň esas tapawdy motory. Berde 3 üçlük motor gelýär, berde 3lük motor. Faralar berde lupa gelýär, berde prostoydur. Tumankalar berde togolok, berde bir kil 4 turç gelýärdir. Abulçovka birad ütke, gapyrga sany berde köprek, berde azyrak. Ve bumper. Çaly ütkenler oglanlar. Innik tapawut, ýyzky faralar ve bärik seredin. 330'un ýyzky faralary gaty gymmatdyr. İkisini alyp bolýar şu faradan, muň bir farasyna. Näme üçin o da? Köpüsi 330'un farasyny gowaran sebäpli bizde köp adam alýar şonu we 300'lüge geçirip daş widini 300'ün 330 edýärler. Şo sebäpden arka faralar gymmat bolýar. Ýene bir tapawut nomeriň üstü berde prostoy обычny gelýär. Berde nikel gelýändir oglanlar. Salonnak tapawdy. Oglanlar multirul gelýär. 2005'ler. Yani bular ES330 multirul gelýär. Ingo komplektasiýasy. Olaň Ingo komplektasiýasyna da multirul ýokdur. Olaň Ingo komplektasiýasyna şuňky ýalçyk monitor ba 300'lükdir. Maksimal komplektasiýasyna 300'lük monitor ba ýöne multirul ýokdur. We pamyat sijeniýa. Водитель aptarla pamyat sijeniýa ba. Hem pasajir aptarla pamyat sijeniýa ba. Ýöne 300'lük maksimal halkasında 2 aptarla pamyat sijeniýa ýokdur. Salonda başka ütköşme ýokdur oglanlar. Näme aýtmadyk bolsam, şu iki maşina arada siz aşakda kommentariýada ýazyň. Başka näme tapawdy şu iki maşinaň? 300'lüň maksimal halkasynda da ventiliasiya sijeniýa gelýändir oglanlar. Ana şolun bir tapawdynyň biri. Berde pamyat sijeniýa diňe водитель gaptarla ba. Pasajir gaptarla ýok. Berde diňe podograf sijeniýa ba. Şu ýerde ýöne köp adamyň ýalňyşan zady. Şurada ventiliasiya bam kaýýar. Näme üçin? Berde şu knopka bir gezek basýaňyz oglanlar. Gaty gyzarýar, ikinji gezek basýaň, haýal gyzarýar. Şuňa ýaşylja ýanýa diýip köp adam ventiliasiya kaýýar. Ýok, ventiliasiya däl bu. Prosto haýal gyzarýar. Bir gezek bassaň, gaty gyzarýar, ikinji gezek bassaň, haýal gyzarýar. Indi iň esas ýeri sürk görýäs. Birinji 300'lük sürk görýärlik, haýsy bu görýär, haýsy has ýumşak aýdyp berjek. Iň esas zat howpsuzlyk oglanlar. Häzir sürk görýäliň. Men ýöne dogrymaýsam 330'y has gowarýandyr. 330 has gowarýan. Näme üçin? Birinji bilen motory. 3 üçlük has gowarýar. İkinji bilen ýyly has täzerak da 2005, bular olsa 2003 gelýär. Yumşaklygyna sözde oglanlar. İkisiniň hem yumşaklygy şol burada. Gaty tapawut etmeliler yumşaklykda. Esasy tapawut motory, ýan kaýçmaly. Motor esas tapawut edýär. Şoň üçin men 330 has gowarýan. Sebäbi ýörüş has gowy. Şoň lüwüň ýakpalyň, lüwü açyk dur. İçine şemal gelendir.
Lüg açık duran sebäpli içine birazcık ses gelýär. Atak maşynyň üç köşk içine ses gelen ok şumka gow edilen bularda. Yine oğlanlar menden köp soraýar siz. Lexus alardyňmy ya Dut Camry alardyňmy dip. Elbetde Lexus oğlanlar, elbetde Lexus. Men Lexus gatga gorýan. Şu wagt men öz maksadymam, maksat özüme goýarmam Lexus 2022 bolsa. Yani onun için gatyken işlemeli biz. Inni 0'dan 60'a çenli barlalyň şurada näl görýär. Bulan üçlügi bilen Dut Camry'ň üçlügi ikiden bir zat. Yöreşleri primerna bir zatdyr. Gat üç köşk zady ýok. Bärde iň esas tapawut komfort. Öňüňiz görýäňiz owadanlyk bärde bir has bir ow edip edilen bir açyk. Nälen? Has pul kenraklar içinde. Ýöne bizde Toyota'nın has gowarýas. Biz Toyota'nın näme üçin has gowarýas? Lexus'tan. Opşam aýdanda Toyota kän satylýar Türkmenistan içinde. Lexus'tan. Näme üçin? Iň esas baha. Baha Toyota'nın biraz arzan elýär we zapçaslar Lexus'tan arzan bolýar. Çıkarıp görelim ne olan 60'a çenne. Sekiz yarım sekund ne olan yüde çenni производитель aytjanna. Ne olan 60'a çennem. Yürüyüşü go oğlanlar maşinin. Opşam erbettel yürüyüşü. Yani 300'lük kask go yürüyen olmalı. Bu yürüye de bu da. Yani Dut Camry'dan üçlüğün bu yürüyüşü birazcık pesirek bolup bilerim kaýdýan. Näme üçin? Bärde kuzwan agramy Dut Camry'dan agry gelýändir. Şoň üçin Dut Camry'dan ýumşak, Dut Camry'dan has komfortly bu, Dut Camry'dan ýol tutuculugy hem gowy bolan. Ýöne ýanky razgony birazcık pesirek gelýär. O da häzir karakteristikasyna seretseň belki şol wurda atdyram. Ýöne karakteristika diýeli karakteristikada maşyn barlaýalara başda öndüren kampanya başda barlaýa maşynyň näçe çykýany. Olar ustawýasy bilen bizim ustawýamyz deňdäl bolup biler hem ondan soň wagt geçdi. Maşyna uje 20 ýyl geçipdir. 2003-üň maşyny bu wagt 2024-de 20 ýyly olan. Şoň üçin belki pesirek görek bilen. Ýöne beýdemde oňa adam däl edil Dut Camry'da ýörýär da ýöne Dut Camry men pikirimçe biraz razgon çaltalýam kaýdýan. Geçiler. Kän çaýkananok Dut awalon ýalak däl. Dut awalondan Dut Camry'dan ýol tutujulugy gowdur. Şöyle ýoluň bu dürsüdürek ýeri bar. Kän hap etmejek bolan maşyny. Bu dürsüdür ýerde süren bizde de ýumşaklygy bildirýär. Häzir bu ýolda biraz batly sürüp görjek. Şeýle ýer bar da ýoluň nähilek ýol tutýar. Şonu görkezmek üçin seda. Soňuna yetmäkäm aýdaýyn maşyn bahasyna degýär. Imna Lexus YS bahasyna degýän maşyn. Başda men Dut Camry'ň Dut awalyn has gowarýardym. O da Lexus sürüp görmäkäm. Tormut tutuculugy. Tormut tutuculugyna da hiç söz ýok. Dut Camry garaňdan has gowrak mykadýan tormut tutuculugy. Şoňa görä da bahada oýnaýar da olanlar. Bahada şoňa görä birazçyk gymmadrak bolýar da. Düşünýäňiz? Beýsem Dut Camry'ň fanatlary erbesat ýazaýman. Men hakykat aýtjam, bärde düşünýän men klas ýokary Toyota'dan biraz ýokarda da. Şondan köp zatlary Toyota'dan gowy. 330'a geçelim. O nähilek görýärkä. Hemmämle gyzykly şol. Ama
Bu bir hilek. Lexus alacak bolsaňyz oglanlar menden maslahat maksimal komplektatsiýalar şunlara. Oturumda da bir üç köşek daro. Has owadan has priyatny. Dogurmaýdan maksimal komplektatsiýa. Baha ikisiniň tapawudy $1000. Şoň üçin hökümet suratda maksimal komplektatsiýa alyň we 330 alyň. Has goýur ya. Ora gaz basaňda da bilir ya. Indi muny söýleýän. Men özüm 330'y goýarýan. We öň dut kemring fanattym men. Indi has beter Lexus goýarýan. Dut kemring men şu adam goýarýan. Ýöne eger pulum köpräk bolsa men elbetde Lexus'a geçerdim. Bärde gep pullu. Dut kemring arzanrak da Lexus'a biraz gymmadyrak. Ana şol sebäpden men danma men dut kemring fana diýene bir açyk pullanaýyn. Elbette Lexus'a geçer. Dalneşe maksat Lexus'a geçmek. Yumşaklığı gowy. Bärde diskler uly. Kiçi del. Ulu diskde bular. Sonra da yumşaklığı gowy. Eger satyn almak isteseňiz de bu maşyny biz ES bilen gürleşip size kiçirak diskada berip goýar bolýandyr. Köp saýja men o ýerde ýaşaýan, ýa men dalnagatdan ul diska gerek gelýär köpse. Agyr görýär, ýene orada diýär, sonra ondan ul diska gerek gel olsa, şo pulun içinde biz diskasyny çalşyp kiçi diska berip goýar bilýändir. Bärde 3 motor ulanır, Nolan 7,5 sekundda. Nädir görelim. Nolan 60. Mun görüşü ulanır. Ya mun görüşü gowy. 210 atım gücüyle 220 atım gücü de bu. 210'a eylekinki 220 atım gücü de at gücü. Yönü süröňde gowy bilir ya. 300'lük has gowy. Men 3,5 Lexus'um sürdüm de. Yönü 10 ýyly 2010. Ol has gowy görýär ya. Bakasam kymmatda. Bakasy olan şu wagt 15 000 üçin gitmeli olanlar ondan almak için 2010 11 yes 3'de alacak bolsam 15 000 üçin barmaly bolýar. 10K da tapdyrýar, 10 da tapdyrýar, 11 de tapdyrar, ýöne ýagdaý has pesi tapdyrar. Muň görüşin has gowardym. 3'lükden. İkisinden haýsyny saýlamaly bolsa elbetde bu birinjilän näme üçin? Ýa-ni görüş üçin elbetde. Motor güýçli zatlar gowurýan. Ýöne beýse men gaz sürüp beren adam däl. Şäher şuna hiç wagt radarda düşüremok. Ýöne Afgona da çykanda bassaň ýörýär da maşyn. Düşünýäňiz, ana şol tigirler ulumyň sonra da şordan geçeli gaty geçek gel, berde ýankin gel. Şurada ýoluň büdürsüdür ýerine süremde de yumşaklygyny görkezler. Ulu diskada da yumşak. Bulan kiçi diskada da sürseň oglanlar hasan yumşak bolýanlar bular. Maşina söz yok hiç şeyli. Almak isteseňiz maşina degimem ýok. Asuji dedilen radnoy öldürenki eýlek agam edil şoňalak. Maşinaň ikisiniň hem sastaňasy gowy. Kim almak istese gelin görün ES bilen alalaşyň. Bahalaryny iň soňuna aýdarna ikisiniň hem. Şonda ödüňiz görün size şo bahalar usturay edeceğim olsa gelin ES bilen düşünşün hasardanra alyň. Menden bir maslahat olanlar şu maşynyň bahasyny ES-ler ýokary diýenne de maşynyň bahasyna degýär. Maşynyň ikisiniň ýörüşini hem ödüňiz gördüňiz. Olanlar bir maslahat edecek şurada. Egerde siz ES almaly bolsaňyz da 330. Ana gözlemek gerek ya başka arzanrak tap bilersiňiz mi? Belki tap bilersiňiz ýöne edil şu sastaýanyda bolar bolmagyny bilemok. Satjak bolamok. Ýöne bir abzor etdim men maşyny bileňiz. Kim ýernamaýjan, gowy ýernamaýjan maşynyň satylsyn satylmasyn oňlaýan ýüzüm ýok. Ýöne men iň esas maksadym size maşynyň nämes gowy, nämes erwet we şu ikisiniň tapawudyny aýtmak üçin çekdim şu videony. Ýanky maslahatym
almak isteseniz gelip şundan alın. Özüňiz arzanlaş bärik dilep şöňe alın şu maşinlary. Realna gowy 2 sen. Arzanrak tapsaňyz, arzanrak alýaňa 10 sımınsı kemi kän bolýar. Problemasam kän bolýar. We elbet degen bolup biler. Şoň üçinem degmetjek zat bahasy gymmatmy? Gymmadrak ýöne. Alın şu maşinlary. Menden maslahat. Maşinlar barada aýra tünür pikrim. Birinji berilýän sora, maşinlar bahasyna degem. Dege ulanlar. Men alardım şunu. Asobin namını 330'a. Alsam 330 alardım ulanlar. Dogry maýdan. Ýöreşi hem gowy, daşwidam owadan, has owadan. Bu уже biraz pul azrak bolsa, pul yetmese bu da gowy variant. Ýöne häzir muňa ýeteňde soň muny alasyň gelýär. Tapawdan ikisiniň $1000. A üçün ES $8700 isleýär, üçün $9700. Aşakda nomerler var, habarlaşyň arkaýyn ES bilen siz sataşdyraýyn, jaňlaşdyraýyn. Ondan soň bärak özüňiz näme sorasaňyz. Ona şoň ýaly wizo ulanlar. Göwnüňiz ýaran bolsa YS 300, YS 330 diýip ýazanlar. Hökman suratda like, kommentary dostlaryň bilen paýlaşyň. Inniki videoda haýsy maşyny obzor edeň. Ýene ýazanlar var. Plan maşyn diýdim, şonu etmäsiň diýenler. Sawr edin, ýoşadan Türkmenistanyň içinde ba hemme maşyny obzor eder. Hökman suratda ýazyn kommentariyada inniki videolarda haýsy maşynlar gelsin, hemmesini okuyanlar. 350 gelýär, 350 YS diýip ýazyp oturmaň, basym 350 Lexus gelýär, nesip bolsa. Kim şuňa alçyk Lexus arzu etip berýän bolsa, her biriňe nesip etsin, iň esasy jaňy sag bolsun.